Liwawyň Saýat etrafyndaky orta mekdepleriň ýolbaşçylary dürli çäreler üçin okuwçylardan ýygy pul ýygnaýar diýip Azatlyk radiosynyň bu welaýatdaky çeşmeleriniň biri habar berýär. Mekdebiň partasy pullu, aýnasy pullu, hemme zady pullu. Okuwçylardan hepdede bir gedek diýen ýaly pul ýygnaýarlar. Her gedeginde de azyndan 5-10 manat soraýarlar. Edil häzirki wagt egzamine taýýarlyk diýip mektebe gulaljak diýip her okuwçydan 5 manat toplaýarlar diýip howpsuzlyk ýagdaýlary sebäpli anonim şertde habarlaşan çeşme aýtdy. Üç çağanyň enesi Saýatly çeşme häzirki wagt özüniň 15 manat tawşyrandygyny aýdyp, mektep ýolbaşçylarynyň maşallalaryň maddi mümkinçiliginiň bardygy ýa-da ýokdugy bilen gyzyklanmaýandygyny belleýär. Pul bermeseň çağalary okuwçy klassdaşlarynyň içinde maskara edýärler, üstüne gyýgyrýarlar ýa-da başga kemsidici sözler aýdýarlar. Çağalar öýe aglap gelýär diýip, çeşme bu ýagdaýyň etrawyň ähli mekteplerinde diýen ýaly şolsanda 10-njy we 23-nji mekteplerinde gaýtalanýandygyny aýtdy. Onuň sözlerine görä häzirki wagt çağaly enetalaryň aglabasy ykdysady kynçylyklar, işsizlik we azy haritlarynyň we hyzmatlaryň gymmatlamagy sebäpli güzeran aýlamagyň onsuz hem kyndygyny aýdyp, okuwçylardan ýygy ýygnalýan pul serişde sebäpli özleriniň hasta darýandygyny belleýärler. Okuwçylaryň eşigi, ruçkasy, depderi, galamy hemme zady gymmat. Başga işe geçeň diýseň, hemme ýerde para, korrupsiýa. Pul para bermeseň ýüzüňe garaýan ýok. Malyňy satyp para berip başga işe geçeň diýseň, täze giren işiňde de 2 aýdan sıkraşeňe, iş orunlarynyň kemeldilmegi diýip köplenç işden çykarýarlar. Ýerine başgasyny alýarlar. Umuman gün görmek kyn. Arkadamyz bolsa bir gün at menip, bir gün velosiped menip, halk bilen işi ýok diýip Saýatly çeşmämiz aýtdy. Azatlyk radiosynyň ýokarda gürrüň edilen ýagdaýlar dogrusynda Saýat etrap häkimliginiň bilim bölümi we etrawyň 10-njy 23-nji mektepler bilen habarlaşmak synanşyklary netije bermedi. Ýöne belläp geçsek, bu Türkmenistanda çağalardan pul ýygnalmagy barada soňky bir hepdäniň dowamynda peýda bolan ikinji habardar. 13-nji maýda Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylarynyň biri paýtagtyň orta mektepleriniň we çağalar baglarynyň ýolbaşçylarynyň bilim we terbiýetçilik jaýlaryny abatlamak işleri üçin enetalardan pul ýygnaýandygyny habar berdi. Maý aýynyň başyndan bäri her çağadan 200 manat möçberinde pul ýygnaýarlar. Bu pul serişdesi mekteplerde we çağalar baglarynda, şolsanda sınıf otoglarynda, koridorlarda we jaýlaryň öň tarapynda abatlaýyş işlerini geçirmek üçin ýygnalýar diýip anonim şertde maglumat beren habarçy gurrun beripdi. Türkmenistanda mektep okuwçylaryndan we çağalar baglaryna gatnaýan çağalardan bayramçylyk libaslaryny satyn almak, mektebi bezemek, köýün lampalar çalyşmak we dawara şowhun işler üçin hem wagtal pul ýygnalýar. Şu ýylyň mart aýynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň Liwawa sapar etmegine garaşylan döwründe onu garşy almaga gatnaşjak mektep okuwçylaryndan täze egin eşikleri satyn almak üçin 160 manada çenli pul ýygnalandygyny Azatlyk radiosynyň habarçylary habar berdiler. Türkmen häkimetleri we media serişdeleri ýurtdaky çağalaryň bagtyarlyk döwrüniň bagtly we şadýan körpelerdigini ýygy-ýygydan tekrarlaýarlar. Emma olardan dürli çäreler üçin ýygnalýan pul serişdesi barada kelam agy söz aýtman gelýärler.